bir zat toştaydım. Hücre meçhide eken. Sepem durno. Illim mon yankı hücre koço diydin mi? Bira geliyor. Abi sepem. Meçhide garip. Meçhidin Muhammed Baydam kan. Oğur Beherde ne? Saat 3:20 minut ba. Uykudan galyp kritiski ýagdaý gitmesen bolano. Sevişipdirler. Oňny zatdan uly mesele dörapdir. Ay düşündürdiler hafiçin aýdy bilemek dogrusy. Ertir halyk serpa toýmazam ma onu da şyks etmeli. Onu da uykudan galsagam iki sana kalpy bollugundan ýaraşdyrmaga elimizden gelenekme bar ýa. Dowamly göräýmesek näme boljagyny. Aýdam jaňalanok. Bunu da salgy boýunça olam Beherdeniň owasy eken. Durun owasyna bar ýa. Gitdik onu. Owaň başyna gelip oglana jaňan ýa. Sepem şu durno geldim mon yankı hücre koço diydin mi? Şo net barmaly? Razzaratdan ýygyň aýlanýan. Öňümden şuna gönügsem birinjiden o ýa gön birinji razvaratdan ýyzme urlýan. Razzaratdan urlýan birinjiden ikinciden hem sağa urmaşy gaçyr. Koço. Sağa bol. Baryp jaňa diýen sepem. Hücre koça barýar. Qyýda jaňa diýen elini alanok diňe SMS ýazşa bolyn. Oşuryp qyýdyň özüni görkezmer ýa-ni. Her gün var sebep tapyan güller mene gül vermene. Sen gowy hemmelerden diýsen. Oynetdim o. Ucukda nima gorkýanladym. Güjük diýenne. Türkmeniň ala aýtyndan gorkýan ýa. Daýowda bit yani ondan meteremem qyýz jaňalanok diňe SMS ýazşa bolyn. Göňlüme bir hil çyýlyk gidýär. Bir zat toştaýdy men bilýän. Sebäbi bundan öňki dron ýazgymyz bar. Garaganda da garagan ýan ýalakda giýje sagat 4-den 5-den işe biz owadaýlan birine gül bilen mişke berjek bolýar. Hücre koçuda hücre bil aslında hücre meçhide eken meçhidiňem koço silýän eken. Has anyk salgyny aýtmaýyn o wagtçy aýp bolar. Gelmeň özüm barar niýe? Dogunum turýardy. Öýünde bire turdyýan. Şu ağaçyň ýanyna garasaýdy. Ýöne öz bolşy bir hile fiji duýgusy bar ýa şu wagtda. Ağaçlar, ovo, itliň sesi dikkat tepşer arada eşe golar bolmasa bolýar. Bira gelýär. Abi sepem bardyr. Ha? Kaçan bolýan o gallar. Himme gallar, atratra gallar. Meçhide garip, meçhidin Muhammed Baydam kan. Niýetim bar o. Dowamly partykada görkezler. Diňe topda durýan kimdir öýdýän? Kaçan tanıştırdı kara. Soň sen özüňem gitdiň däme? Gep köpeldi. Öýder. Aynula senen düşdüň ha bilýän. Tan fitmen aýdym aýdyp bilen okmam. Şunjun aýypy şay. Ada değil şu. Visualyam ýa. Toýsema diýende gözüňe gelýän. Diňe topda durýan kimdir öýdýän? Arsi. Aydımlar dinleyin. Senin adetta Devçka letta moradetta noyrulli Emmedat yer ve yer Alet etmezsen beter İtirer gerden geçer Ertinem olacağını kim bilir O menki çıkın elimde İmana etmen bizi Ben ölürüm Arsi Gulmamedow we Mikeýiň ýanyna baralyn. Soraglar bilen. Birinji sorag Arsi Mikey näme tanışdyňyz we nirede? Öňe açyk. Sen aýda. Başyny. Kaçan o nirden açydy?
2014-nji ýylda akşam saat 9-da studiýasyna bardym. 9'da. 9-da Kakajan tanıştırdı Kara. Kakajan Akşam Aydın Almana varamda ne täze oglanjyk geldi. Şobat işleş başladık asy bilen. Onun nesibämiz edil şobatlar belki nimetmedi bolmady bolýan ýöne. Inni Zewçkaliýat aýdymdan başlap. Ana şo. Näçinji ýyla şu Zewçkaliýaty? 2019-my? Ha, şo töwürüp. 19-20 şo töwürüp. Şondan Ha, 20 ýyl ha. 20 mi ya? Oho. Ay diýjek bolýam, şolaýdym. Hit bolup başlady, onuň asyň. Ondan soň ýer beraýdym geldi. Gara Ýöne tanap başlany 2014-nji ýyly. Bismillah şoň bir iş yap. Ginemek başlajak wagtda ädim edip ýöne soň sen özüň bir gittiň däme arasynda gittiň. Ama kaçan geldin sen özüň? 18-de mi 17-de geldin? 14'te geldim. Geldin? O, kil işledim. Onu gep köpeltti. Orf aydymlaryň içinde ilkinji hit bolany Mikey sen etip berdiň diýip bilýän, olam Zewçkaliýata dogrumy şol. Olar şo baradaýdy. Zewçkaliýata aslında başka bir oglany işläpdim aslında. Onuň bu aýtdyrjak golum bolýan, orça bilýärem bolýan, bir hil aksentler gelişmedi. Oturmajany o ýerden düşündi. Bolýa başga bir daýda bunu. Şunya litde soň arsy gözegim öýledi. Arsy orça bilýär, nimet aksent ýok, gülýärli şoň aýtdyrarlar şunu. Oňa diňletdim arsam halatdy, daway diýip. Şeýdip bunu çykardyk golyn. O hemme da ýerine düşdi. O hit boldy. Orta tarafa da gitdi. Taýlarda da diňlendi. Wapşym ýerine çyn aýdymdan biri. Aynula sen düşdün abi ya. Aynula da glavny giroy. Ondan soň yer ber. Ondan da yer ber gitdi. Aýdym. Hemme zat yer ber. Ha. Hemme zat yer ber aýdymda nakıl sözler barda. Üçüýür kerwan geçer, ertiň ämaljol kim biler. Şonu aýdyma nätip kapitlaşdyrdyňyz? Özüň seman aýtdyň ýa, siz teklip berdiňizmi? Şonu aýtyp beräýdi, ýaman gyzykly şo. Men studiýa gelýän, Libo studiýa bar ýa, maňa howjada etip beriň diýen. O aýdym döretip beriň diýen. Bu tawşaýan gaýa. Hit bolajak da edip beräýdi. Şu gedek Mikey diýdi, daga ýöne söýüg bardy ýazmaly. Bir durmuşa görä bir daça. Söýüg bardy etmäli diýip şol sözüni neme Said Ilyasow diýip bir oglan bardy. Ondan soň ýazdyr neme hemişe söýüg bardy ýazylýardy aýdymlar bolýan. Imini şu tapar daway nakylda adam ulanyp aýdymda ütgeşik bir edeli. Rahat diýip şey diýip şol aýdym döretdik. Imam sesine kakras oturur ýaly diýip ýa gyýyp aýdanna çotky oturur ýaly etdik. Olam diýişmedi ýa. Hit bolup Hit ýerine bolup. Alhamdulillah. Şondan soň ýöne kän nakıl ulanyp başlady diýen aýdymlarda. Men mi? Hawa. Aýo, ona soň diňe bir aýdym ulandyk, ona mene düýünjik çykardyk. Bismillah, Mikey bilen duýet etdik. Soňky hit aýdymlardan ýürege düşmäň. Diýsen ýerine düşdi. Hem söýgü hem gynasy. Başga aýdym bollaý, şoň dürüşni aýtyp beräň da, özüme de diýsen alyply. Käbir moment bolýar, söýgüde tejrübe bilýärmi? Söýüşler, ogurşary gapdan ökma sokulýarlar, bilýän. Şu näme diýseler, näme şo erbet diýseler, gowy diýseler, şonu şo söýgü. Şuňa şo nime edip mena şo pikir etdim şuňa. Şo ideýa geldi. Ýöne olaýdym baş. Olaýdym. Ýok, garat näme diýjek däl. Sıravno şo menki bolýa diýdiň şol şuňaňmy? Nesibede bolsa şo sıravno menki ýüregi düşmäň, çekin eliňe diýen. Näme etseňizden peýdasy ýok. Söýýän menki. Şuňaň ýöne olaýdym aslında başga bolmaly. Love story aýdym bolmaly. Zakaz o. Şuňaňmy? Soňundan love story aýdym diýdi bir arsy bolýar. İşe başladyk. Keňdi diýenler. Bulaýdym, garmoniýasyny etdim, keň jaşyny düzüp başladym bolýan. Oğuldan keň gelip başlady. Buna maraýny love story eken gabat delen oňa bunda. Menem bunu saptyrmaýyn, şo duruşyna goý bereýin, näýlaýdym bolsa, edeýin diýip deýindim bulaýdym. Şolaýdym, karoçy oğuldan aýdym boldy, aşağıda jaň etdim, brat, şeýle love story aýdym diýenä et başladym, şuňa başga rat bolýany. Şolam saňa gerek da, şunu çykartan aýarsy diýip maslahat berdim, bulam daway çykaral diýip. Reskany mere çağırdyk. Sözlerine kömek berdi. Sözlerine maneme daş etdi. Ýerine şon aýdymlar ýeri bolýar. Düýün täze aýdym çykardyňyz. Ýaman niýet bilen gapydan biren, ýaxşy niýet bilen gapydan çykdyň. Saňa da diýiş şo. Dis bolýarmy ýa birine gülüpdirlenmi? Ýok. Ýok, aýdymyň sözlerini dinleýäň, adyňy güni ýatwalamak hakykatdan sözler diýişli özüňize. Azap çekýän, ahlak, siz ýaly işlerim ýok kan ýa-ni men semada
Ondan yine şoň dürüşde iň süýjeri aýtyp geçäň. Yankı sözü yaman niyet bilen kapıdan gelen, yaxşı niyet bilen kapıdan çıktın sözü aslında Kur'an nazar edilsin sözü aslında kapıdan näle işikden olmaz. Yani aydımda kapıdan diýende oğudan eşitilýär diýip şonu şeýle goýduk. Köp kişi ýalňyş diýmegi mümkin, ýene diýmegi mümkin. Ay gara aydym içinde oğudan sözlerken başga da iyi şeydi. Bu aydymda näle ütköşük zat boldy aslında bu aydymy ağaç bilen o şeýle üç şura aydylmaly edilen aydym bolýan. Men keňini ýaramda men öz sesimi şotady prepes. Amerikanyň teke bazarına hoş geldiniz. Bu bazarda hemme zatlar güllerden başlap başka zatlara çendik. Men özüm gülä, ýören aýlanaly. Yes. Biram neme bugün nemedir oğlan? Fan adımdan geliyor şunu al Amerika'da bilýän adam. Ergin fan atla. You're welcome. Thank you. We'll see you again. Hudaý saklasyň ya adamlardan. Şu ara belli bolsaň hiç ýerde Ya yok var kıyın da. o vatçı. Yakup, eneler günün kutlu olsun. Eni delmenin tek atan diýip. Yok. Bazarın ortasında elim tutup oturup bir daha da ýalňyş öýtýän muňa. Yok, sen hem az enelik etmedin bana. Bazar, Seattle'da Pike Place ady. Şu bazarda hazır şu taýdan balyk satyn alsaňyz, balygy şow edip berýärler. Zynýarlar bir-biriniň üstüne da. Gaty meşhur TikTok'ta da bilinýän bir yer. Sveji kapçonlular, balıklar günü görköz. Ne yergil balıklar var. Böyle bugün eceleri günü olan için biz hazır ecelenmede gül alyas. Ecelenmede de değerli ayarlamadan nite gül almakçı. Ber var ha, cığıllık ya, Allah bilýär Yakup. O şey edip göremeli. Gönüyor rap olan o. Şey etme. Günde açık şutayı, dişimizi yalık. Seattle'ın bazarı, güller ba, buket edip alıp sat nemedi bilýäňiz. Ön tal kuşkoda kuma olan pazardayla ne da Sonya primerini sol gören bir tekler kesip barýarlar adamlar. Ödüm var ha, Katır ve çoğut iyisi var, balığın iyisi var ha, porta kan kapıyorlar da. Ne adamlar gırındıkın görübilýäňiz bir topar mori produktu. Emin zatlardan ba. Amerikan görürsünüz bärde, başka milletler görürsünüz güllerden. Bal ne öz önümlerini alıp satýarlar, ballar şu taýda. Bular näme? Ha. Bärde de bir influencer ba. Galdyr koy bereliň influencer'a kömek edeliň Monaz vlog. Şu taýda näme ılalaşman bolýandyr ya, şunça ber plança ber ýani türkmençilik edip. Garazara şu taýda meselem lokal adamlar ýani yerli adamlar özüniň produktlaryny şu taýda gelip satýarlar. Ýani meselem diýe senin özüň bir fermaň bar ýa-da şoňa meýdaş bir zatlaryň bar, özüň bir produkt çykarýan bolsaň, şu bazara gelip goýup bilýän zatlaryňa. Ýani aýlyk näçe ber goýup bolýarlar onu bilen. Bärde ýöne öz arendasy gymmadraktır şeýle gaty bilinýän ýer turistler hem kän gelýär, şoň üçin gymmadrak bolupdyr. Ýöne teke bazardan kän gowdy, lekin produktlary teke bazar baranda isi gelip dur, swez jogap dur. Bärde bir kän porsuja isi bar, balygyň isi bar bir. Ne o? Ayına ütköşük yerim ne adamlar yani şeydi görköz mesela yine adam yok orada şeydi görköz. Ütköşük burada adam yok yine berde. Of sorry çıkar ayağındaki. Eşikler Türkmenistan'da şeyde geyik görüyordun aşağıda Ecen Aytar'a geçtaydı ne? Zorda geydir ya da. Çok yalan edip. Ene oğudun ullakan güller, tülpanlar var. Al verecek değil mi? Allah haysın alacaksın. Şu mu? Peki küçücük gay bunlar, ullusa yok mu? Ben alt verecek değil mi? Sen haysın isteyen? Sen şu bediren vakıdaysan öyle mü? Şimdiden alt ver ha. İyi yersin mi ne yapayım sen? Kardeşim video şeyler ütköşük burada yok berde de. Eceler Bazar. günümüz mutlu olsun. O eceler günü kutlu olsun görüşen çek sağ olun. Mehriban ecelerimiz, sizi tüy sürökten bugünümüz bilen kutlayas. Sebebi, siz olmasanız bizden olmazdık. Siz bu güllerden has ulusunu hak ettiğiniz, biri güllüt bilseniz şu gül alýaňyz.